Gahrman arkadağımız Baku şäheriniň Geýdar Aliýew adyndaky halkara howa menziline geldi. Bu ýerde türkmen halkynyň milli lideri bilen Azerbaýjanyň resmi wekiliniň arasynda söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşlikde dostlukly ýurdun resmi wekili Gahrman arkadağımyzyň saparynyň dowamyny geçiren duşuklarynyň we gepleşikleriniň ähmiýetini belledi we şoň bilen baglylykda türkmen halkynyň milli lideriniň şu wedeki saparynyň däp bolan dostlukly döwletara dialoguny hil taýdan täze derejä çykarmaga iterip berjekdigine ynam bildirdi. Soňra türkmen halkynyň milli lideri uçarda ýurdun Fizuli şäherini tarap ugrady. Gahrman arkadağymyzy dostlukly ýurdun resmi adamlary uğratdylar. Biraz wagtdan Gahrman arkadağymyzyň uçary iki ýurdun döwlet baýdaklary bilen bedelen Fizuli halkara howa menziline gelip gondy. Howa menziline belent mertebeli mehmany Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew mähirli garşylady. Howa menziline Gahrman arkadağymyz şekil taslamalaryň üstü bilen Azerbaýjanyň Fizuli, Laçyn we Zengilan halkara howa menzilleri bilen tanışdyrly. Fizuli, Laçyn we Zengilan halkara howa menzilleri ýurdun ulug infrastrukturasyny ösdürmäge goşunt goşýan döwrewap difgalardyr. Fizuli howa menzili 2021-nji ýylda, Laçyn howa menzili 2022-nji ýylda, Zengilan howa menzili bolsa 2023-nji ýylda açylyp ulanmaga berildi.